السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. الحمد لله عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. اللهم صل وسلم على عبدك ونورك سيد المرسلين، شفيع المذنبين، إمام المتقين، سندنا محمد النبي الأمي الأمين، وعلى آله وأصحابه وأنصاره وأتباعه أجمعين. لا أسألكم عليه أجرا، إن أجري إلا على رب العالمين. اللهم وفقني لبيان ما يحتاج الحاضرون إليه وما يصلح أحوالهم. إلهي أنت مقصودنا ورضاك مطلوبنا، فأعطنا كلنا محبتك ومعرفتك. بيك الله تبارك وتعالى همّا نذن طاعات عبادت لنذي صالح عمل لنذي خداي چين اترشق لنذ ومحبت لنذي وتمام دعاء خير لنذي لطف وكرم بلا قبول دبتا همّا نذا إيلو نتشرين دوس يارن قوم خيشن إنتان أغلغيذن دنيا وآخرت سعادة قننمت يدا عقلق برسن إن شاء الله. خداي تعالى يورد لمذي پراحت edip vatanımız emniyet bolup ulamalarımız ve milletimizin ağzı birliğine ittihatta dinimiz, dünyamız avatlıkta yaşayalım inşallah. Ne kadar olukon saadet, akıllan, fikirlen, küfülün zamanına Huday Teala'nın rezayeti, Resulullah'ın yaşayışı, ilim, iman ve nur seçilen yer deyip de vakit koyup fırsatten istifade edip firiştelerin şirket ediyen meclisi, Hudayın nuru dökülüp duran meclislere şirket edecek deyip gelmek öyle bir ulukon saadettir. Gözümüzün nuru, başımızın tacı olan rahmeten lil alemin Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'in 57. yaşında bulan ulukon vakialardan, yani Peygamberimiz Medine-i Münevvere'ye barandan 4. yılla bulan vakialardan Huday köklediğinden 2 ulukon vakianı hizmetine de yetirir inşallah. Peygamberimiz 57. yaşında ihsas ediptir, dövrün ve hey namalar da geliyenmiştik Siryani diline, yani Yahudilerin diline, Arap diline değil. Ahom Peygamberimizin sahabalarının içinde Siryani dili bilen bir mutercem yokmuş. Ey cavan dost, navcavan dost, ulul paryan dost, mümin, Müslüman, hocette kulağın ger, havasın cemet. Bir mutercem ki Siryani dilinden, Yahudilerin dilinden Arapların dilinden Yahudiye geçirir yani, Müslümanların içinde hiç kim yokmuş. Bir nama da gelse, Yahudilerin diline, Siryani diline nama gelse, Peygamberimiz mani Yahudilerin birini okutmalı olayanmış. Ohan فإنه كانت تأتي النبي المصطفى
sallallahu aleyhi ve sellem kutub la yeştehi sallallahu aleyhi ve sellem ey yattali'a aleyh illa men yetiqu bih. Peygamberimizin de hüvüs ediyen zadi bir ınınyan adamsının naman okusa o ınınyan adamsının namı yazdırsa da deyip yazdırsam da deyip hüvüsü varmış. O ham sahabaların içinde yine ululup barayan sahaba varmış. Yetimlikte ululan sahaba. Yereli sahaba, Medineli sahaba. Peygamberimiz قدم رسول الله صلى الله عليه وسلم المدينة المنورة وأنا ابن 11 سنة. كم؟ حضرة زيد بن ثابت رضي الله عنه. حضرة زيد بن ثابت. حضرة زيد بن ثابت أيديا Peygamberimiz Medine-i Münevvere'ye gelinne men 11 yaşımdadım diye. Yani Peygamberimiz 57. yaşında bu oğlan neçe yaşında oluyor? 16 yaşında oluyor. 16 yaşında 5-6 yaşında dedetin elinden veren yetim sahaba. Hazreti Zeyd ibn Sabit. Peygamberimiz Medine-i Münevvere'ye gelinne 11 yaşındamış. Yani Peygamberimiz Medine'ye gelmeke Peygamberimizin iyibirin sahabasının üstü bilen Müslüman olan sahabamış yaşadık vaktinde. Aham Peygamberimiz Medine'ye gelinne kulağasın. Şöyle yaşadık yetimce oğlanı 11 yaşındakini Peygamberimizin mübarek huzuruna getiriptirli. Hazreti Zeyd ibn Sabit, Sabit'in oğlu olan Zeyd diyen sahabani Aham Peygamberimiz aydıptırlar. Hâzâ gulam ma'ahu mimma enzelallahu Teala aleyke bid'a aşara surah fe'a'cebe zâlike Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Ya Resulallah, şizahad oğlan onun meş sure yad bilye deyiptirler. 11 yaşındaki yetimci oğlan Peygamberimizin mübarek huzuruna getirip sen gelmeyken sen sahabalardan onun meş sure öğrenip yad tutuşul oğlan deyip Peygamberimizin huzuruna getirilen sahaba. Hazreti Zeyd ibn Sabit radıyallahu anh ruhunun hoşluğundan söyleyeyim. Hoştur inşallah. Nahum Peygamberimiz görüptür min necabatını, verenliğini, arastıqlanlığını, fehminin ve zekavatının kâlliğini, verin oğlanlığını, istidadının kâlliğini sahabaların içinde saylap Hazreti Zeyd ibn Sabit'i yanına çağırıptır. 16 yaşındaki oğlan ha. An Zeyd ibn Sabit radıyallahu anh قال لي صلى الله عليه وسلم أتحسن السريانية Canı oğul sen Siryani dili biliyen mi deyiptir Yahudilerin dilini. Hem kiplap biliyen mi hem yazıp biliyen mi deyiptir. Hem Hazreti Zeyd ibn Sabit aydiye bana Peygamberimiz şonu soradı. Men ne ayttim yok bilemak dedim. Hem Peygamberimiz aytti. Feteallemha فَاِنَّهُ يَأْتِينِي كُتُبُ. Men sana buyruğa diyen şonu barda öğreniptir öğretiyerlerden. Siryani dili öğretiyen Yahudilerin aralarına bar. O şu almı öğren, şu dili öğren. Zabanını öktü ol. Yahudi dilli Siryani de öktü ol. Şonu bana name geliyor. Ve men name de yazmalı olayan. Sen men evvelin mütercimi İslam oluptur. Yerin yüzünde evvelin mütercimi İslam, mümin Müslümanların arasında cihan-ı İslam'da Hazreti Zeyd ibn Sabit 11 yaşındaki cavan sahaba. İnni Peygamberimizin şu aydan vaktinde de 16 yaşındamıştı. Bolya deyiptir. Peygamberimizin bereketine hem mucize olup hem Hazreti Zeyd ibn Sabit'e keramet bulup فَتَعَلَّمْتُهَا فِي 17 يَوْمًا 17 bir rivayette 15 öktü oldum deyiptir. Beter öktü oldum deyiptir. Yarım ayda 15, 16, 17 günne.
hem yazmana ve hem keplemana Siryani ve Yahudilan dilini beter ökte oldum deyiptir. Aham ondan meylek Peygamberimiz namı yazacak bolsa Zeyd ibn Sabit'i çağırırdı, o namı yazdırırdı. Yahudilan diline ve Siryanilan diline. O namı gelse men çağırırdı ve men Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme naman okuyup verip manasını aydıp verip dine şehitip hizmet ederdim deyiptir. Hazreti Zeyd ibn Sabit radıyallahu anh ey enatala oğul gizli enadadela ey cavan dost nevcavan dost Peygamberimizin sahabalarının ihlasını ödde 57. yaşında bolan vakalardan işe Huday Teala sana näme zada istedat beripdir Peygamberimizin sahabalarını ödde her kim özünü berilen paydan özünü berilen nigmattan başardıklarından Hudaýyň dinine hizmet etjek bolup şu Hudaýyň nigmatyny şoňa sarf etýänmişdikler. İstedady barmışdyk muterjem bolmaga Peygamberimiziň diýenine dip muterjem bolupdyr. Hiç tekebbürlenmeýänler. Men sahabalaryň içinde zabany ökdü diýip de bu tekebbür bolmaýanmış. Belki iftihar edýänmiş. Belki özüne ulkan izzet bilýänmişdik Hudaýyň ýanyna. Sahabaların içinde en öktüsü Hazreti Zeyd ibn Sabit 16 yaşındaki oğlanmış. Näme diyecek şuna adına? Hizmet diyecek değil mi? Eger yerinin yüzüge eylesen ders, tekebbür bolgul Huda ters. Hazreti Sofallah yarişan aydiye. Eger yerinin yüzüge eylesen ders, tekebbür bolgul Huda ters. Ustadımın Kän adamlara kuri zeminne ders berýän hemme kişiň agdyň gözäwetimi mutekebbir bolma diýipdir. Huda ters bol diýipdir. Şo ýagdaýa baranyň menen heýwer ilmli we sawatly bolanyň menen adamyň ömrü uzalýarmy? Ýok. Edafa iýip bilýärmi? Ýok. Edafa ýatyp bilýärmi? Ýok. Edafa egin maşgyp bilýärmi? Ýok. Şo öňki adam ýöne bir azatçyklar şaýat park etsin. Aya şoň menen özüniň ruhuna tamam hoşluk berip bilýärmi? Ýok. Şylay dilýän gurrunlara bir dagwasyz hakykat gurrunlar. İnsan özüniň awadallygyna, insan özüniň malyna, insan özüniň sawadyna allanjak bolsa gelişmez ahim. Utançlyk bolar ahim Hudaý Taala'nın dergahynda. Bir her hal insanyň özü Hudaýa bende dälmi? Elbette bende. Bu bir makama bir ilmda, bir sawatda, bir malla, bir gelişikde ve bir makamy yetenne aya insanyň boynundan bendelik aýrylmaýar. Eger aýryljak bolsa, gözümiziň nuri Habibullah Muhammed Mustafa'ň boynundan Hudaý aýrardy. Emma Allah Taala Resulullah'a hud Kur'an-ı Kerim'de emredipdir. Wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakel yaqin. Ta canın çıkyança Allah Taala bende bolupdyr. Ta ahir canın çıkyança Allah Taala bende bolupdyr. Çünkü bir her hal adamız bende bolandan soňra insan bendeligini çıkaran güni, insan özüniň bendeligini ýadyndan çıkaran güni çukura gaçar. Onu hor bolar. Ýöne Allah Taala Erhamur Rahimin bolan taňmydam elimizden çekip galdyrypdy da. Bir her hal bizim ulkan bir ders almalyydymyz şe. Üstünden geçer ýaly urrun däl. Sahabalar her gaýsy özüniň istedadyna görä dine hizmet etýänmiş. Maly we maly bilen hizmet etýänmiş. Dili we dili bilen hizmet etýänmiş. Maly we men ýyly bir gedek men palan muga bir zat 50 000 tön berdim ahim. Bu mal hizmet etmek däldir ha. Men açyk Hudaý üçin açyklap bereyim. Mal bilen dine hizmet etjek adam malynyň öz eline düşýän daramadinden günni bir miktar çykarmaga dine hizmet etmek diýendirler. Özüniň üşrüni ýa zekatyny çykarmak bir wezife mali maňa dine hizmet diýilmeýe. Hudaý üçin bizinki eşitdirmek. Murad iman nasihat budu guftim havalet ba Huda kerdim raftim diye Hazreti Sa'di aleyhirrahme. Bizim wezifemiz, bizim boynumuzda akbar nasihat Hudaý üçin aýtmak. Dine hizmet edecek bolsa mal bilen ya az ya kan günni özüniň daramady bilen az da bol kenara çykarsa
Hudaý üçin, din üçin, Hudaýyň rezaýaty üçin şoňa diýeli maly bilen hyzmat etmek. Eli bilen hyzmat etmek, dogonjygynyň eline tutup, şejerek nur, iman, ilm seçilip duran ýere ýör barayly. Ay nemetdir. Wagtyň gadryny bileyli. Agallam kıyametde Resulullah can bizden sorasa sen men ummatymdyň mı diýse, hop nämetdiň men dinimden çürüm diýse, can dost, agallam sen ýaşaýyşyň agdalýan ýere barýadym, salawat okuýadym, klaslara iman seçilip duran, nur seçilip duran yerlere şirket edýädim, diýer ýaly bolaýlar can dost diýip dostyň elinden tutmak da olakan dine hyzmatdyr. Beter olakan hyzmatdyr. Yok bundan başka yerlerde hoşluk gözdese, Hudaýdan daşlykda, dinden daşlykda, ne sefa mimanedeş, ne lütfu fer, ne besuye asiman rah sefer. Bu barada birji däne bir teberrük gurrun aýdyň. Hazreti Ebu Bekir Siddiq radıyallahu anh'ın sünne bolan gurrun, hyzmat etmeden çürüyüm, dine arka olmadan çürüyüm, şonna aýdyp oham Resulullah'ın gurrunun iýini alyp gideýin inşallah. Ey bu gurrun ulkan dersdigini, ey musulmanlar, ey şu döwrde ýaşap bilen mümin musulman dogallar. كتب الصديق رضي الله عنه إلى عمرو يستنفره من الشام فقال له قد أحببت لك يا أبا عبد الله أن أفرغك ينقورنا في خمرمد زيد بن ثابت öwrenipdir, baş üstüne diýipdir. Derrew öwrenipdir, 16-17 ýyllar ökde bolup dine hyzmat etipdir, men gurrun geçti. Ay peygamberimiz aýdypdyr, edipdir diýsen, bu gurruna gel. Hazreti Ebu Bekir Siddiq radıyallahu anh hilafet wagtynda peygamberimiz dünýeden geçenden soňra Şamda sahabalaryň birini şotak wali farmanda edip iýberipdir, hakim etip iýberipdir. Her mantaga bir adam iýbermeli bolýar da. Oham şoňa bir wagt geçenden soňra şoňa bir nama ýazdyr Ebu Bekir Siddiq, aw qulagasyn. Ey Amr ibn al-As, men gawy berýän, seni şotak näçe wagt boldy iýberenime, inni seni şotadan çykaryp bir başga ýaňa iýberesim gelýär. Ýöne şo iýberjek ýerim lima huwa hayrul laka fi hayatika we ma'adika. Ýöne inniki iýberjek ýerim sen diniňe de gaw, dünýäňe de gawrak mı qadiýanlypdyr. İlla en yekuna ma anta fihi huwa ahabbu ilayka. Maslahatlaşyp namy iýberdiwa. Men seni şotadan azletjek, çykarjak, seni başga ýeriň walisi, hakime etjek. Biter höwes etýän bolsaňa qalaga diýipdir. Ýöne mene şonu gaw berýänlikdir. Maslahatlaşyp namy iýberipdi. Ey Amr bir jogap beripdir. Ey bir taryhda bir sebit jogap beripdir. Ey musulman, bizden öwünçäk bir musulmanlar geçipdir, şejerek imanlaryna we dinine gaýym diýip, aslında şuna iftihar edip ilme taply wagt geçirip ha dünýä boýunça. Biz mümin musulmanlarda şejerek adamlary geçipdir diýip, aslında begeni bermeli ha. Amr näme diýse gawy. İnni sahmun min sihamil islami ve ente Abdullah ar-rami biha vel jami' laha farmi bi fiha. O da nama şu cevabı veripdir. Ey Ebu Bekir Siddiq diýipdir. Mene bir tir hesabına, ok, tir, kamanın içinde koyup atılmayamı. Mene bir tir hesabına diýipdir. Bir ok hesabına diýipdir. Sen bir Hudaýyň bendesi, tir kaman menen atýan adam diýipdir. Sen okunkan diýipdir. Meni de şu oklaň içine koy, bir ýaňa atdy öder, ýerek düşsem şu tak düşeýin diýipdir. Mene bir İslamyň oklarynyň biri diýipdir. Mene bir diniň tirleriniň biri diýipdir. Maňa bitaý bolan näme, beýlik ýer bolan näme diýipdir. Maňa jaý näme fark etýär, men wezifam hyzmat etmek diýipdir. İnni sahmun min sihamil islami. Ey min awadan aýdyşyny görsene. Hay hay diýipdir. Mene bir dini İslamyň bir oklarynyň biri, tirleriniň biri diýipdir. Ve ente Abdullah ar-rami biha.
Seni bir atyança adam diptir. Sen bir baş bolup oturan Resulullah'ın canışini bir yana adamlar üyüşürde, meni de oklon içine koy, tirlin içine sal, Ca'beye tirin içine salla, meni attı öber yirek düştüm şona düşeyin ne diptir. Dine hizmet ediyen adamlar da aşla. Bizden önce La ilahe illallah Muhammedur Resulullah deyip imanlarına kaim durup kıyımlaman geçen mert olan evliyalar da aşla. Yine biz de gelip tırşımahal ikimizin devresine. Allah Teala'nın dinine, Resulullah'ın üstünden gelen din, pak din, İslam din, gurrun ol kalmalı zat değil bi. Bir amel etmeli zat, icra etmeli zat. Öğünü varanda da fikret, men Kur'an-ı Kerim'i öğretyen olup bilerin makam. Ağallem öğrenyen olup bilerin makam. Men şu dine nazire hizmet etip bilerin makam. Huday bana berin istedadı haysi yollan kam deyip bir din için, Huday için genişleyen adamı geniş fırsatı ellen verme. 20 yaşında erin ne kami, yıkar dağı daşı erider demi, ah burun öter yigitliğin mevsimi, bendeliğe kuvvet esbab tapmaz senniye mahtumul işan. 20 yaşında üflep dağı yıkıp bilyen deyiptir. İtiklep dağı yıkıp bilyen deyiptir. Yani bir gün öter yigitliğin mevsimi, bendeliğe kuvvet esbab tapmaz sen. Yani bir gün cevallığın geçer, o ham Hudayın dinine hizmet edeyim diysen de yaramarsın ha deyiptir. Şimdi hal el ayak göz kulağın diyenin etip tuğka, hizmetin eddegal gönönürsün. Geleyliğin Resulullah canın mübarek yaşayışının iyiliğine. 57. yaşta Hazreti Zeyd ibn Sabit, heyf ki gurrunum Zeyd ibn Sabit'in gurrunun ne del, yoksa o ben neden çürüyüm kærrek gurrunları aydardım vakt dağırılıp var ya. 16 yaşında afradı ümmeti Zeyd ibn Sabit dilin sahaba. Bir şunna aydayın, şu benden ruhunun hoşluğundan çürüyüm de olsa. Ey cavan dost, ey peygamberin aydıp durun kefini ve Zeyd ibn Sabit'ten çürüyüm. Afradı ümmeti Zeyd ibn Sabit. Bütün ümmetimin içinde bir adam ayrılanına mal bölün ya da mal bölmeye min ümmetimde en öktü oğlan Zeyd ibn Sabit. Hatta Ebu Bekir, Ömer, Osman, Ali'den ökteşir adam deyiptir da. Sonra Zeyd ibn Sabit neçe yaşında? 20 yaşındaki oğlan da. Sonra neçe yaşında? 20 yaşındaki oğlan. Yani Peygamberimiz ayrılanına Zeyd ibn Sabit 22 yaşındamıştı. Ey muhallacan, ey karican, ey cavan dost, ey mümin, ey Müslüman, ey hacı dehede, ey bir din alımdan yerde vertmez. Ey bir Allah'ın buyruğundan yerde yaşatmaz. Afradı ümmeti Zeyd ibn Sabit, hadisun sahih. Men ümmetimde deyiptir. Yani Peygamberimizden sonra ta kıyamete çeli en öktü oğlan, en öktü Müslüman Zeyd ibn Sabit deyiptir da. Bir adam dünyadan geçenle malın bölmeni öktü deyiptir. Bütün sahabelerden, bütün Müslümanlardan öktü deyiptir. Neçe yaşında? 20 yaşında. Yankı mütercem olan sahabada. Belki bile gurrun olup geçmeyeni kalplarda oturup eserin versin Huday Teala. Geleyliğin mübarek Resulullah canın yaşayışının iyiliğine 57. yaşta ve bir tofer rivayette 58. yaşında diyen ulemalarda katken gazveti Benil Mustalik bir ceng meydanı oluptur. Ona tarih kitaplarda Gazvetul Acib diye bitir gen kan bolon bir ceng. Gen vakıalar kan boluptur içinde. Şuun kururum dedi beter bir gen vakıalar boluptur. İnşallah Huday kokluduğunun dersleri bilen hizmetine de yetirerin. Eğer derslerine vakt bolmasa da inniki hafta inşallah Huday koklata aydarsın inşallah. İnnehu sallallahu aleyhi ve sellem belagahu enne seyyide benil mustalik cema'a. Peygamberimize haber geliptir. Peygamberimiz 57. yaşında Benil Mustalik diyen taifa öz adamların üyüşürüye Medine-i Münevvere'ye dofulup hamle edmeden çürüyüm.
İslam we musulmanlary yokuş görüp. Ohum Peygamberimize bir habar gelipdir. Medine bilen Mekke arasından odal musulman bolan sahaba Marda yaşayan Türkmenistan'ın Mardyna gelip şu mahalle mübarek makbarası Marda şol sahaba. Kim? Hazreti Burayde radıyallahu anh. Buraydetul Eslemi. Şu sahabany iyi beripdir. Barda habar alşolardan nipdir. Şol qoşun üýşürip beren, qoşun ýygnayan adamlardan barda habar al, näforum şolun gürrüňleri diýipdir. Hazreti Burayde radıyallahu anh aýdypdyr: "Ya Resulallah, maňa ijazamy diýipdir. Şolun gürrüňlerini bir zereňlik bilen giýirşaýynmy diýipdir. Bir hile bilen, bir ýol bilen." Mahtum Hulişan aýdýandyr: "Hile hem batyrlykdyr ýerinde, onu başarmagy kişi gerekdir" diye. Hile hem batırlıktır yerine, onu başarmağa kişi gerektir. Ya Resulullah, bir hile bilen şolun içine girayım mı deyiptir. Girağa icazı deyiptir Peygamberimiz. Oham Hazreti Burayde yuvaşastan çemarap şol kafirliň goşunyna barypdyr. Oham mendan sorapdyrlar: "Menir racul?" Kim bolýan deyipdirler. Onu ola aýdypdyr: "Men bir adam Araplan beri bir yerden geldim deyipdir, size koşulmağa deyipdir." O koşulmağına gelipdir de zahir gaziben şoluk içine gelip öteyip. Doğrurun yöne tarafın pikirini aylamallar. Koşulmağına geldim deyipdir. Yöne men kavmim taifam deken men diyenim etçekli gözdeşik tuğla deyipdir. Oham o kafirle fikir edipdir, bulara gelip koşulup, Müslümanlı bilen urşmadan süreyim men kavmi vamı deyip. Olar beğenipdir. Onu sen taifan olsa, kavmun olsa şimahal getirağan deyipdir. Hazreti Burayda aýdypdyr: "Onu gözdeşiverin, men basymlykda kän adam bilen geljekdirin" deyipdir. Kän adam diýany ne Peygamberimiz we sahabalar bilen diýdi. Olar da bolýa evlinme basymrak gitdi, gel getir kavmungdy deyipdirler. Aham Hazreti Burayda radıyallahu anh Peygamberimiziň ýanyna gelip habar beripdir. Olara men şey diýdim, şimahal fursat deyipdir. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam de sahabalaryna basymlykdan aýdyp, "Eýlenmeni ograýlyň" diýipdir. Sahabalar bilen kän sahabalaryň üýşürip ograpdyr. Emma nejis bolan, lain bolan, betbaht bolan İbn Selul munafyk da bir neçe munafyklar bilen odulla näçe habar gürrüňe geçendir. Bir neçe munafyklar bilen bular da goşulypdyrlar Peygamberimiziň ýanyna. Aham Peygamberimiz şol taifan yaqinlaryna bir suw almış. Şo suwda baryp gonypdyrlar, sahabalar da düşüp jeng meýdanyna taýýar bolupdyrlar. Aham Peygamberimiz Hazreti Ömer el-Faruq radıyallahu anhu aýdypdyr: "Şolara qyýgyr, birje kep aýsaňyz jeng sawulşýa, siziň janyňyz malyňyzda habar atjak ýok, la ilaha illallah diýamaly" diýipdir. Am olar yok bir etjek dällikdir. Sahabalarda ey urken Peygamberimiz önçak o katyň tir atyberin keman bilen nipdir. İki kavm kafir musulman sep tutuşup atışıpdyrlar. Aham Peygamberimiz emredipdir sahabalaryna: "Ok ýaýyňyz goýdan birden bir adam ýanyp bolan 3den dofulun" diýipdir. Elinden zat geljekler, zaif kavm bolar diýipdir. Aham sahabalar birden dofulup, olan içinde birini göbermeni esir edip bir 10 nefer dağda şu kafirlerden öldürülüpdir şolan içinde. Tamam esir etipdirler. Aham şu taada suwun başynda jeng bolly, basymlykdan da sawully, musulmanlaryň peýdasyna bolup, emma şu suwun başynda bir ulkan waqia bolupdyr. Suwun başynda Mekke'den maran sahabalara näme diýilýär? Muhajirin diýilýär. Medineli sahabalara da Ensari diýilýär. Mekke'den maran sahabalaryň biri Medineli sahabalaryň birine bir zata qahar edip, aňyrrak dur diýen ýaly edip, onu wurupdyr, onda bir ýere qanatdyr. Qaw kulak asaň. Agzalylyk zamanyna bir qaw eşitmeli wurrunmyş. Kefin ýerine gelip, onu bulacak bolup beren adamyň eşitmeli wurrunmyş.
kefin ýerinde gezmeýän musulmanlaryň agdy birligini gowurýan adamyňdy bilmeli görüňler. Onu bunu kepletip arasynda oturup ýürüýän ýanyk bolup arasynda durup lezzet alýan adamyň ders almaly görüňler. Oham onu vuranna ol Medineli sahabaň bir ýere qahanapdyr. Oham Medineli sahabaň agzyny gelapdyr da. Ya lal ansar. Ey Medineli, Mekkeliler vurdu diýipdir. Agzalyk başlajak bolupdyr. Şikif aýtmalarmış da, biderek kepdi. Ey musulmanlar diýmeli, hemmesini deň aýtmalar. Öz kavmini, öz tayfasyny, öz guruhuny çağırıpdyr. Ştaý biderek zatdan. Ya lal ansar, ey Medineli ýetimmen dadyma diýipdir. Oham Medineli bähertini weldähne ol Mekkeli sahabada ya lal muhajirin diýipdir. Bir iştibalyk bolupdyr. Ey Mekkeli ýetimmen dadyma diýipdir. فسمع ذلك رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال ما بال دعوى الجاهلية Peygamberim eştaqana yortip gelipdir. Hey bir ol kafirliň gurrunlerdir bijirip, öz taýfasyny çağırıp, wurşa çağırmak bu gurrun näme diýipdir. Musulmanyň içinde, imanyň içinde her kim öz taýfasyny çağırıp, öz kawmyny çağırıp, oham sahabalan bir aýdypdyr. Ya Resulallah, kasa raculun minel muhajirin, raculan minel ansari. Ya Resulullah, Mekkeli sahabalan biri, or Medineli sahabalan birini vurdu diýipdir. Peygamberimiz näme diýipdir? Da'uha fa innaha muntina. Goýşy gurruňy diýipdir, beter porty gurruňy diýipdir. Da'uha fa innaha muntina. Anqiyaş gurruň diýipdir. Porty gurruňy diýipdir. Nejis gurruňy diýipdir. Ýatyryň gurruňy diýipdir. Goý galsyn şu gurruňy diýipdir. Ol qon fitne bolup barýa, agzalylyk bolup barýa diýipdir. Oham ol İbn Selul münafık bu taada keyif edipdir. Nejis adam keyif edipdir. Odalı gurrunlar geçendir İbn Selul'un. Cımgada mıdam turup ay bu Muhammed'in kadrini bilin deyip yalandan kepleyen adam aleyhissalatu vesselam. İçinde de deyip Hudaya inanmayanmıştık. Allah'a Muhammed Resulullah inanmayanmıştık. Münafık diğerleri taşından inanmayan niye, içinden inanan. Oham ol keyif edip beýirrek baryp Medinelileri oğrunça bir neçesini daşyny ýüşüripdir. Gowqulagatyny okuýaýyn. Waqat fa'aluha. Ey şu Mekkeli sizin biriňiziň aýagyna vurdumy diýipdir. Ol Peygamberimiň aýdan kefin gulagatyna ka. Oýun şu gurruňy porsu gurruň diýdi Resulullah jan. O meniň işi ýok ha. Waqat fa'aluha. Şundan vurdumy şu diýipdir. Ýene gyzdyryp başlap ötýär. Ýylyň ulagatyn. Nafaruna fi biladina. Nafaruna fi biladina. Ay onu yurduňyzda oturtdyňyz da olar diýipdir. Medinäge getirdiňiz, inni sana şyp bäda olar diýipdir. Medineliler gyzdyryp ötýär. Ama wallah la in raja'na ila al-madinati la yukhrijanna al-a'azzu minha al-adall. Allah bilen and içýän diýipdir. Şolar gyzdyryp ötýär. Medine barsak bolýar diýipdir. Men ýal aziz, zelil bolan Muhammed inni qawart medineti boldy diýipdir. Nauzu billah. Inni medineti boldy bolar diýip Medineli sahabalary gyzdyryp ötýärdi. O ham aýdypdyr. Hada ma fa'altum bi anfusikum. Özüňiz etdiňiz men diýipdir. Ýurduňyzda gelip oturtdyňyz, malyňyz berdiňiz. O ham Muhammedin öwrüne durup özüňiz öldürdiňiz, oglanyňyz şoňyz ýetim dul goýdyňyz. Allyňyz mı hakyňyz diýip şi ýagdaýda Medineliler gyzdyrypdy. İmanlı adam edermiş iş. Müslüman adam edermiş iş. Ol Hudaýyň ýanyna bir gat derece tapdyňyz. Allah Taala'nın ýanyna serbulent boldyňyz. Hudaýyň ýanyna nagat sizden çürem hoş bolup aýa diýin derdi. Habibullah'ny hoş etdiňiz. Resulullah men sizden niýe aýdypdyr? Kıyamatda da Medineden turjak diýipdir. Bu zatlar ýaslaryna salana qaýalym. فَلَا تُنْفِقُوا عَلَيْهِمْ حَتَّى يَنْفَضُّوا. İnni demmeylep, ey Medineli, şolara pul vermeň, mal vermeň, oy ýok bolsunlar, gitsinler, çossunlar, ýok bolsunlar diýipdir. Nauzu billah. Dat bermeň diýipdir.
Aham sahabaların içinde bir jawanca, belki no jawan yaşa çık oğlanmamış. Ol bu gurrunları eşitip yortip bir ağasına aydıptır. O Medinelilere şey deyipti o deyiptir. Sa'd ibn Ubada Medineli bir qav sahaba mert bolan sahaba şoňa aytdyr. Medineli sahabalar üýsüp şu munafyk gurrunaydy o diýdi deyipdir. Şolary qızdyryp biderek de aýdy o diýdi deyipdir. Aham o da bar peygamberimize eşittiripdir. Fekerihe sallallahu aleyhi ve sellem zalika ve tagayyara vejhuhul mübarek. Peygamberimizin mübarek rengi ütgä berdir. Heýwer narahat bolupdyr. Aham peygamberimiz ýanky ýaşaş oglany çagyrypdyr. Oňa adyna Zeyd ibn Arqam diýýärler. Näme eşitdiň sen diýipdir? İbn Selul'dan. Onna men şeýle dagyk şuurdan aýdyp eşitdim diýipdir. Aham peygamberimiz aýdypdyr, sen qaharyň gelenseň, şonu ýokuş görenseň, on aýtmadyk zady gulaňa gelen ýany hyýaly bolan däldir sen a diýipdir. Ýok ya Rasulullah, andyçýan men eşitdim şonu diýipdir. Aham peygamberimiz aýdypdyr, la'allahu akhta'a sam'uka. Eşitenne bolsaň ýalňyş eşitdenlersiň diýipdir. Ýene gurrun ýatyrjak bolup peygamberimiz şey diýipdir. La'allahu akhta'a sam'uka. Ýalňyş eşitdenlersiň diýipdir. Aham ýanky ýaşaç oglan aýtýar Zeyd ibn Arqam, fakat ölmedim narahat bolup. Men aýdam kefim Rasulullah'ın ýanyna ýalan hesap boldy diýip. Aham Hazreti Ömer aýdypdyr, ya Rasulullah çyn bolamyň şu munafygyň kellesini keseýin maňa ijaza ber diýipdir. Onna ýok diýipdir, zat diýme diýipdir peygamberimiz. Onna Medineli sahabalaryň birine Muhammed ibn Muslime we jawan sahaba aýtşoňa diýipdir. Ya geçen hafta gurruna geçenler Ubbad ibn Bişir diyen qari jawan sahaba ya şoňa aýt kellesini kessin ha şu munafygyň diýipdir. Peygamberimiz aýtdyr, ýok diýipdir. On etsek diýipdir, dünýä boýunça gurrun öderle Muhammed öz sahabasyny öldürip bädi diýipdir. Hudaý maňa onu öldürmelip emreden ak diýipdir. Munafyklar dünýä boýunça hemme kiş gurrun öder, onu öz sahabalaryny öldürip bädi gurrun bolar da diýipdir. Zat degmäň diýipdir. Walakin azzin bir-rahil. Hawasyna derde bolsun. Walakin azzin bir-rahil. Peygamberimiz aýdypdyr. Ey Ömer diýipdir, adamlara aýt, ştada oturmanda bakmak uğraylyň diýipdir. Oňa birme uğrallaryna buýrun ýaýrapdyr. Ol munafyk İbn Selul şizri bidire kepleri aýdypdyr diýip, maňa barp aýdypdyrla munafyga, bar peygamberimize bar bagyşla diýip aýt. Oňa o da doga etsin, Hudaý sen günahyny geçsin diýip. Ol munafyk barjaga däl diýipdir. Şu aýdýan gurrunlem 28-nji para Sure-i Munafikun, Sure-i Cum'an soňraky aýalarynyň manalary ýöne barýanna. Hud Qur'an-ı Kerim'in gurrunlary haşy. Barjaga dälipdir. O men etmäni eltipdirle. Ay bir bagyşla diýip bir zat diýip. Hudaý aýa diýeripdir. Ey Muhammed peygamber, sen şu İbn Selul munafyga kol götürüp men Hudaýdan dileseň de şoň günahyny geçmeýän diýipdir Hudaý Taala. Na'udhu billah. Hudaý saklasyn bu ýagdaýlardan. Sawa'un alayhi astaghfarta lahu am lam tastaghfir lahu lan yaghfirallahu lahu. Ey Muhammed peygamber, hala sen şoňa doga et. Hala şoňa doga etme, men Hudaý şoň günahyny geçmeýän diýipdir. Şol munafygyň günahyny. Aham ol gurrun Zeyd eşitipdir ýaşajyk oglun diýip de bu gurrunda o munafyk eşitilipdir. Aham munafyk peygamberimiň ýanyna baryp näme diýipdir? Wallahi ma qultu ma qala wa la takallamtu bih. Wallahi wa men şu kebe aýdamak, agzymy da alamak diýip ýalandan qasam içmäni durupdyr. Men ojrada aýdamak diýipdir. Men agzyma getiremak ojra keplerden diýipdir. Men andyçýan wallahi diýen näme diýen diýip. Aham Hudaý Taala aýa diýipdir. Sure-i Munafikun diýipdir. Kıyamet içili bir ahire yoktur. Sure-i Munafikun ma? Yankı okuyan ayelerin hemmet şun manaları bağda. A'udhu billahi mineşşeytanirracim. يقولون لئن رجعنا إلى المدينة ليخرجن الأعز منها الأذل ولله العزة ولرسوله وللمؤمنين ولكن المنافقين
المنافقين لا يعلمون. خود Allah'ın kelamı. يقولون ey Resulullah şol yaşa joğlan aydiyan kefi doğru. يقولون münafıklar aydiyalar la irja'na ila al-medinati medina barsak bolliya şoňa barsak la yukhrijanna al-a'azzu min münafık çıkararın minhal azal zelil bolan Muhammedi dip aytdy şo dip Hudaý ayet diýerdir. Hudaý Taala ayet diýerdir çıkarjak dip aytdy şo dipdir. İzzet Hudaý üçin, Resulü üçin we musulmanlar üçin ýöne münafıklar bilmeýärler dipdir. Bir suran şodur şu münafıkların hakkında da kıyamete çelip yavrayet. Bir 5 dakika inşallah kısacık defnaydı bu ham tamam edelim. Awwal qisi peygamberimiz aytıptır. Da'uha fa innaha muntina. Qoyun diptir. Beter porsuurun diptir. Ağzalık görün, beter porsuurun diptir. Da'wal jahiliye etmän. Her kim öz taýfasyny, öz firqasyny, öz guruhun çağırıp, "Gelme kömek berşin basaýlyp" bila ýok zat dipdir. Hala dini gurrun bolsun, hala erhiliğin arasında ijtimai dünýäwi gurrun bolsun, fark etmeýär. Bir mümin musulmanlar bir däne dünýäwiden, bir däne diniden Hudaý üçin hyzmatyny da ýetireýin. Erhiliğin arasynda dawa bolýar. Ne erin tayfası, ne hileyin tayfası. Hiç kayıt hak bilen işi yoktu. Şol hileyin tarafı tayfasa, hak da olsa, ne hak da olsa şuna kömek vermelisin. Yankı peygamberinin aydanışı. Bila dinle yok zaten. Hak näme, ne hak näme, din näme diye, Hudaý näme diye şunu bölünçak görmeli. Erin tarafta olsun, tayfası olsun, hileyin tayfası tarafta olsun. Onun ene diyadesi, hususan enesi asıl hak bilen işi olmalıdın. Ey ene, Müslümanın ýagdaýy bolmaly zat däl haşa. Hiç hak bilen işi olmalıdın. Şu oğlunun tarafı we gyzynyň tarafı bolmaly. Hudaý peýgamber din halamayýaşyny. Peýgamberimiziň bir kefişini açyklaýar, şonu aýdaýyn. Unsur ahaka zaliman aw mazluman. Kaza fi kitabil mazalim للإمام البخاري رحمه الله. Peygamberimiz aydypdyr, ey musulmanlar diýipdir, bir aýdýa. Zalima da kömek berin, mazluma da kömek berin. Eziýet berýäne de kömek berin, eziýet berilýäne de kömek berin diýipdir. Wah, oňam sahabalar bir aýtdyr, ya Resulallah, bir adama eziýet berilýän bolsa kömek bermeli, zalima adama näjire kömek bermeli diýipdir. Gaýta aýdaýyn. Tekrar edeyin, Peygamberimiz aydypdyr, zalima da kömek berin, eziýet berilýän ejire de kömek berin diýipdir. O ham sahabalar bir aydypdyr, hop mazlum adam eziýet berilip duran adama kömek bermeli, zalime näme diýip kömek bermeli diýipdir. Peygamberden aydypdyr, tahjuzuhu aw tamna'uhu aniz-zulmi fa inna zalika nasruhu. Barıp elinden tayağı alıp, "Hayt beytme" diýsen, zalime kömek berdiň da diýipdir. Zalime kömek berjek bolsaň, şonu zulmündan alyp galmaly, şonu eziýetinden alyp galmaly, şonu azatyndan alyp galmaly. Şoňa adyna kömek bermek diýerler da diýipdir. Tüýs mümin musulman adamyň bolmaly ýagdaýy. Dini ýagdaýdanna gowgulagasyn. Şunu aýdyp tamam edeyim. إن النبي صلى الله عليه وسلم خرج على أصحابه وهم يتنازعون في القدر. رواه الإمام أحمد senetlidir. Bir wagt Peygamberimizin sahabalary takdir barada jedilleşip duranmışdyklar. Ay takdir beýle bolýar, takdir beýle bolýar. Bir kıyın meseleni ortağa oklap davalaşıp duranmışdyklar. Hâzâ yenzi'u âyeten ve hâzâ yenzi'u âyeten. Bir diýenmişdik, meger Hudaý falan ayette falan zat diýmeýärmi diýenmiş. O bir de diýenmişdik, onda näme falan ayet beýle dämi näme diýip, bir ayet okuyan, bir de bir ayet okuyan. Bir ayet okuyan, bir de bir ayet okuyan. Mun Resulullah'dan eşitip duranmış. فقال بعضهم ألم يقل الله تعالى كذا وكذا وقال بعضهم ألم يقل الله تعالى كذا وكذا. Bir ayettir, meger Hudaý şey diýmeýärmi falan surada diýipdir. O bir ayettir, meger falan surada falan ayeti beýle dämi diýipdir.
Şecre olup durmuştu. Fesemi'a zalika Rasulullah faharaca. Resulullah can yüzü dımıdıl olup çıkıptır. O hem aytıptır. Bihada umirtum. Men size şeydim diye pişmanlı şey ayttım mı deyiptir. Din şeydim diye geliyem deyiptir. En tadribu kitaballahi Teala ba'dahu bi ba'din. Sen bir ayet delil okuyup, o da onu yenecek olup, o da bir ayet okuyup, o da onu yenecek olup bir ayet okuyup, şeytirip ayetler birinin üstüne oklap durmanı men size emrettim mi deyiptir. Men size buyurdum mu sünnettir. İnnemâ zalletil umemu qablekum fi hâdâ. Önkü ummatta ağlaşallığı şun üstüne deyiptir. Tevrat'tan o da delil getiriyordu, o da delil getiriyordu. O da delil getiriyordu, o da delil getiriyordu. Şey deyip davalaşıp, cedilleşip helak bollular deyiptir. Önkü ummatın ağlaşallığı şun üstüne deyiptir. Her gaysi bilensirip, her gaysi men biliyenlip, ayet okuyup, o da ayet okuyup, o da ayet okuyup şeyttiler deyiptir. İnnekum lestum mimma hahuna fi şey şile diyeni işiniz bilen Hudayın yanına sokak bamka diyaman deyiptir. Unzuru ellezî umirtum bih fa'melû bih vellezî nuhîtum anhu fentehû revâhul İmam Ahmed. Hudayın buyurunu edin, etme diyenlerine kaçın deyiptir. Tamam oldu da deyiptir. Hudayın ayetin birinin üstüne oklap davalaşmağın deyiptir. Resulullah canın senetli bolan yağdayları da aşı. Ağzı birlikten çüreyim, Müslüman mehabbetli olmadan çüreyim. Bahane olsa, ulamaların arasını, Müslümanların arasını ağzalı etcek bolup, bozacak bolup, dargat yiyen adam katı ders almalıdır bu yağdaylardan. Önkü yağday münafıkın etip duran işini öde. Çından şeyli olmuş o. Ne ettirip ben kovaylayın, ne deyleyin deyip fırsetten istifade etip dur. Resulullah'ın aydıp duran sözünü öde. Da'uha fe inneha muntine. Porsuğurun koyun şun deyiptir. Porsuğurun deyiptir. Yoksa Peygamberimiz näme dava boldy? Getir wereyin. Hem kim vurdu? Näme dip vurdu? Näme sen hak wuryan? Häzir on wagty dälipdir. Häzir on wagty dälipdir. Düşün ey Müslüman, düşün şu wurdyňy. Yoksa hakykyn Peygamberimiz gözlejek ki, näme dip wuryan sen nimel? Hemmesine sukut etmeli sahabalaryna. Näme dip wurdyň demeli? Özüň biraz diýdiňmi diýmeli? İznen aýdypdyr. Azzin bir rahili, zarçek, turayliň gideýliň şadan deyipdir. Täşi urun yatar ýalypdyr. Resulullah'ın ummatyna beren terbiyeti biz ummat bolup haýyrlanyp bilsek gönülmämiz aşyň içinde. Hudaý Taala iman abyrydan aýyrmasyn inşallah. Hudaý Taala galplarymyzy we öýlemizi nur imandan aýyrmasyn. Hudaý Taala agzy birlik ittihad emniýetden aýyrmasyn jan Hudaý. Bir alhamd kul huvallah Suriye Falaq Nas oşup okuyalım, ötürlüğün ruhuna bahşedip iyi gün vatanımıza dua edip inşallah okuyalım. Subhan rabbika rabbil izzati amma yasifun ve selamun alel murselin. Hatm-ı Kur'an-ı Kerimler vadiptirler Resulullah can Hazreti Hulefai Raşidin Hasan can İmam Hüseyin can'ın ruhunu da bahşetmeli. Pirağa inşallah hemme ötellüğün ruhunu da bahşet. İçeride daşarda kulak asyan emniyet, parahatçılık, ağzı birlik. Hususan şu daşarlarda matur maşin saklap intizamatta zahmet çekýän dogolla kışyn tomsyn mydam ile ayaklar çermekli Hudaý üçin zahmet çekýärler. Hudaý Taala din dünýelerin abad etsin dip dua et, abad da bolar inşallah. İlahi amin. Amin can Hudaý. Kabullar inşallah. İlahi amin. Amin can Hudaý. İlahi amin. Amin ya ilahel alamin. Amin ya erhamer rahimin. Amin ya mucibed da'avat. İlahi amin. Allah Teala'dan katı umid kanır kabullar inşallah dualar. İlahi amin. İlahi amin. İlahi amin.
برحمتك يا أرحم الراحمين. بارك الله. Yoldaşlarına da yardımdan çıkarma. Subhan rabbika rabbil izzati amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillah.